Gyýylyk dünýäňde çalan sazyň menne ýaşap ber. Irki gelen nogrudyň ýadyň menne ýaşap ber. Keşfin galy diýdämde Allah şaýat södüme. Görjek bolsaň ödüňi seret meniň gözüme. Akbalyň öwrüminde başga çykdy nesibim. Şonda da el çekemok. Men henidem ýetirim. Sen ýatlanmakalym ganat bitýär göwnüme. Bu dünýäde barlygyň ömür goşýar ömrüme. Bilmänlerin wagtyny söýgüýmedi goraglar. Sergezdan men ýygyňda senden ötünç soraglar. Ikimiz de bu täleý hakdan ýazgyt bolanlar. Durmuş aýrasalsa da ruhum senin bilendir. Ayetde diri bolsam maňa umyt baglagyn. Birden senden öňüsem bir jegedek aglagyn.